Emme salam, siz bilen Owazow we biz Photoshop öğrenmege dowam etýäs. Bugünkü sapamyzda bir näçe suratlardan näet bu surat ýasamak barada gurrungydyr. Şonuň üçin ökmen suratda kanala a'za bolyň, jaň-jaga da basyň we videoň soňuna çelik görünýär bolsa, kiçiräjik bonus garaşýar. Indi bolsa dowam edýär. Ilki bilen bize gerek zat ýoluň suraty we gyzyň suraty gerek. Gyzyň suratyny men esasy bölümimize geçirýän we özüňize göre düzeltişdirip bilýän suraty. Düzeldenimizden sonra suraty şepler pasar etseňiz выделение var, bыстро выделение ady W knopkasy. Şonu alýaňyz we esas sloýa geçip gyzy çep knopkasyny bassaňyz belläp bolýar. Guralyň esas etýän işi belli obýektleri belläp kesip almağa kömek etdi we bir näçe effektler düzeltmäge kömek etdi. Belläňizden soňra aşagda maska basýaňyz ýetýär we maska geçip kist taýlap kistimiz hem ak etýäs. Sebebi bilişime diýerler ak maskany öçürýär, gara bolsa döretýär. Birazjyk suwumuzy döredenimizden soňra sloýumy ýene bir kopýalaýas we aşagdaky sloýumy light koýun. Ondan sonra light'ın maskasyny geçip жёстко свет koýan we ýene birazjyk suw atýan. Artykmaç bolsa ak renk saýlaýanyzda öçürip bilýäňiz. Ve непрозрачностьни 60-70% çelip eseltýän. Biriktirimizden soňra gruppa döretýäs we gruppanyň üstüne effektleri basýaňyz. Soň hue saturation var, ýagny цветовой тон насыщенность. Bu ýerde berkitip bolýar. Ýa-da alt knopkany saklap turup, çep knopkany bassaňyz hem berkitip bolýar. Berkidenizden soňra ýokarda gök renk saýlaýas we насыщенностьni peseltýäs. Ýani suwun renkini ýogatdy şu wagt. Biziň indi keçek zadymyz aşagdaky backgroundymyzy birazajyk obýektimiz öňüňizdäki obýekt gowy görnür ýalyp ütgetýäs. Sağ knopkany bassaňyz smart obyekt etýän, ondan soňra filtr, размытие, ягъни blur, ingliz tilini размытие по Gauss'u. 5 ýa-da 6 etýäňiz okey we üstlerseňiz suwumyz hem birazjyk blur boldy. Şonu aýyrmak üçin maskasyny geçýänizde gara kist bilen öçürip bilýäňiz. Has gowy görnür ýaly. Seretsek has odun görnýär. Indi bolsa birazjyk цветокоррекция edeliň. Ýagny iki ýerlik basýaňyz effektler paneline geçýäňiz. Effektler paneline naложение gradienti girýänizde edilmeňkäle goýup bilýäňiz, bärde bassaňyz saýlap bolýar islenlik görünüşine gradientleri. Goýasyňyz gelse edilmeňkäle goýup bilýäňiz. Ünsürseňiz uguly haýsy ýerden adamy bolsun ýa başlady o swet düşýän bolsa şu tarapdan goýmaly uguly. Okey basýar. Ünsürseňiz has цветокоррекция bildirýär. Biziň indi keçek zadymyz birazajyk şokla döredeliň şulardan. Onun üçin nämetmeli, onun üçin täze sloý döretýäs we täze sloýda zaливкany alýanyzda gara renk bilen boýaýaňyz. Ondan soňra filtr, render we blik 105 mm saýlaýaňyz we merkeze düşürýäňiz. Okey. We filtr, размытие по Gauss'u 6 etýäňizde soň screen, ýagny ekrany basýaňyz. Ctrl T'ni basyp süýşürip bilýäs. Şeýlere goýuly. Indi bolsa birazjyk swedimizi renkleýin.
Bunun için yine de efekte geçeceğiz. Transition'ı berkiteceğiz. Tonirovaniye basacağız. Şulardan özüňize gerek bolan renk saýlap bilýärmi? Ünserseňiz ýak surat ýak hilasa edilşilerde bilekleri dönerimize gara görünýär. Garany ýöneki öçürüçüne öçürüp bolýar. Ne olsa suratımıza umum korreksiya edelim. Onun için yeni efekte geçeceğim. Bu birişine korreksiya süýeti iň aşağıdaki basýaňyz. Bu berkitme gerekli bu gerek. Ve neytraline geçeceğim. Neytralinde birazcık gızıl rozu renk koşulayım. Ve joltu birazcık koşulayım. Gara geçeceğim. Garada birazcık ýatyltýan. Okey. Ine suratymyz taýýar boldy. Görüşmez ýaglyk. Ýöneki hereketler bilen hem ütköşük zatlar ýasap bolýar. Yine de şunýaly efektler göreseňiz gelýän bolsa, okman suratda kommentariýa ýazyň we men Instagrama geçiň. Instagramda men köplenç nähili video näet pişirjegimi ýükleýän. Bu sapakol soňuna ýetdi. Köp sag bolun. Geljekde görüşýänçe.